Özüň bilýän. Hay oğlun, bine bolus, yaşap yürün diri delmin. Ne toyda sen ne de yağsa, senem iyilin biri delmin. Bir özüne gerek yali, giyice günnüz başagay sen, iyilin günün çıkıp yağattan Allah verdi hayda hay sen. Heyde şeyle zat bolur mu, özüne iymege dözmen, çağa çuğa ayalına, eginine giymege dözmen. Mine sen yadına veryen, galanını özün bilyen. Birden baylık tafon oğlun, işim yok nirden kazandın, tüveleme gözlegmesin yaş başın irden kazandın, belki mayan halal olsun unutma var komşuları, salam vermez deyip sen hakkı ken eşittim ben şuları. Bazarda karşı gelende yüzün ağrı savup geçtin, ağrıngdan gelyen yigide mobilini evup geçtin, pullon insaniyet olmaz, kalanını özün bilyen. Aho gelin, sen näme üçin bazarda yeke tasap ýöň? Boş keyfi gerşiňden asyp gören zadyňy kuýsap ýöň. El galdyryp her maşina günüdün gelip ýöň entep, heje uparait diýip saýlap, Taňry özü bersin ansap. Täze maşin gelende gep gurrun siz minip gitýäň, namysyň ýigit geplese ýalyn bolup ýanyp gitýäň. Namys diýen uly zatdyr. Senem bilýän, menem bilýän. Täze maşinalan ýigit güp edip awaz goýdum. Ne türkmen awazyn dinläp, ne aýdym, ne de saz goýdum. Türkmen halkyň aýdym sazy, ýokmudy dutar gyjagy. Gitdimi baba gambaryň paýhasly hüner ojagy. Özge halky dinleýärmiň magtymly garly barka. Uragaja dil bitiren myllyýada pürli barka. Mene sen ýadyňa berýän, galanyny özüň bilýän. Edarada başlyk bolan aho murtiýagly ýigit, wamlar alyp tamlar salyp derwedesi bagly ýigit, ardagany tanaýarmyň, durdagany tanaýarmyň, birdenike işi düşdi berdagany tanaýarmyň, tanamasaň tanap goýgun şolar seni adam eden, ata baba goňşy bolup, dogon bolup ýardam eden, mene sen ýadyňa berýän, galanyny özüň bilýän. Ahun ağa senkinem, ağdın köfrep gühür. Ayette biri ağlarına tas onu diýedin kafir, vaq edebi saklasana kəyemegin çakı vadır. Täze yara düşen adam vaq diýmege haqqy vadır. Nesihaty başarmasaň samrap durmak ayıp bolur. Ýigrenje dönse hormatyň derejeňe hayıp bolur. Ene ahun men garaçy, galanyny özüň bilýän. Aho doktor bolan ýigit, sen näme üçin beýle bolýan? Bir kagda gol çekseňde alyp bileniňi alýan, rehimdaram bolsa badyr ýöne gorpýan köfiňizden, çäri näme bar ýok berip giýýäs kafiňizden, ýykylyp galanyny alýan, her bir gelenini alýan, dewa derman em bolmany gelip ölenini alýan, belki ýolum düşmesinler, galanyny özüň bilýän. İle vekil bolan ýigit, sen nämedin wäde beren? Uly ýylyň garşysynda ýumruk durup gürläp duran, şonna bolşyň hakymyzy dewden alyp berjek ýaly, demiň bile dagy ýaryp, detjallary gyrjak ýaly, eşegiň geçdi köpürden indi köpür dargap ýatyr, eger hüner görkezmeseň ýyller seni gargap ýatyr, ýeneniň ýenesi bardyr, galanyny özüň bilýän. Dogon bilen goňşy bolup, hem dogona düşman bolan, birdenike dogon ölse ağlamışlap pişman bolan, aýalyňyz öýköleşip düşmanlyga başlapdyňyz, araňyza dafar çekip dogonlygy taşlapdyňyz, dogonyňa ölüm dilep, aýalyňa ömür dilep, onu gargap, özüňize maşin motor demir dilep, şeýdeniňe ýalňyş gardaş, galanyny özüň bilýän. Millik bilen ýaşan ýigit, sene garşaşdyryp işi, mahul çağıdan doğulansan ol garry aýalyň daşy,
ayal üstü ayal alıp 50'den soň yigit bollun, galmagallar köçä çykdy, bilmen şagaliye it bollun, haram puluňa gowonnun, sayran diliňe gowonnun, başdaş ayalyň gamçylap, täze gülüňe gowonnun, neçeler beýtip ýaşajak. Galan özüm bilýär. Sevda bağlarına girip kuluskuna düşen oğlan, her deminne valla deyip yaman hetten aşan oğlan, kısır haysi boğul haysi, satacak bolsan bari boğul, alacak bolsan boğul malı bir bahana taptın karal, kısır deyip alan malın, boğul deyip satmak yaman, bar bolsa halal çörüğün, haram şoňa katmak yaman, eger Allah'dan korkmasan, galanını özün bilýän. Süýje arzuw bilen gelip, ala tozan salan gelin, il içinde öz ärinin awraýyn alan gelin, iki barmak dilin bilen uli ile bollun gülki, odalla şiir bolan ärin bolup bilmäni ýör tilki, ýöne sen öň tilki bolsaň, inni kaplan ýolbars bollun, ne gaýyllaryny syladyň, ne sylagyň gadryny bildin, gahar kafir diýipdirler. Galany özüm bilýär. Bagşiye sağlanna bolup hünerini iyileyeyen, kemahallar senin bollun hünerinin kadrını yoyon, her bir hünerli bennege at barını dakıp çıktın, atın yuvrup yeke çaptın, kemçilikten böküp çıktın, bakiyelçilik, böripçilik sen şanına yaraşmayar, hünerli yigitten iyiller şeyle daha da karaşmayar, mine sen yadını veriyen, galanını özün bilyen. Uli iyilin rayi bilen, iyili şura bolan oğlan, falan neden, falan ecen, şonna kadrın bilen oğlan, raydan sonra pankarmagın, yine sana iyil gerektir, beyiklige karşı yörep, gider bolsan yol gerektir, iyiller sana yol becerdi, ösüş tayı yürümege, avrayın çından artık karasasın daramağa, senem iyil kadrını bilgin, galanını özün bilyen. Şahir olup yüren yigit, kede senin belli galyan. Özgü şahirler yanında özüňi çyn alim bilýän, şahirligiň çyndan bolsa iyiller bilir, yollar bilir, sen hüneriň ölçegini gedaýlar hem hanlar bilir, kelle ýaryşyp ýörmegin ussat adyn almak üçin, ýerde bir töwer şahirin iň başgasy bolmak üçin, başarsaň iyil ogly bolgun, galany özüň bilýän. Ahaw güler yüzlü yigit, hani bäri dur wakaly, nirden gelip nire barýan, eşideri ýör wakaly, diýip yüzlerinin birine, diýdi goňşym nahoş boldy, barsam da barýan utanyp, sawgatsız elim boş boldy. Wah, hemme yigitler şeýle bolaganna bolmaýarmy? Goňşular halynan habar alaganna bolmaýarmy? Ademi zeyrenme besdir, galany özüň bilýän. Abdülhalik Ademi.